Hemmeňize salam. Şu videoda biz ýaşlar üçin juda gyzykly, olaryň köpüsiniň ören alada çeken we gyzyklanýan tema hakynda taýynladyk. Elbetde, yetkinjek ýaşynda ýüzüňe dügürtük çyksa näme etmeli? Ýüzüňi arysy saklamak üçin öý şertlerinde ýasalan ýönekey maskalar we losyonlar kömek edip biler. Olardan esasan täsir edijilik düzüm boýunça şulary bellemek bolar. Birinci, hıyardan yasalan maska. Bular ýaly önümün adamyň dersine gowsynýar we sowuklamak hem täsir edýär. Onu yasamak üçin bir sany hıyary gyrgyçdan geçirip ýüzüňe basyrmaly. 20 minut geçen soň maskany aýryp ýüzüňi ýuwaýmaly. İkinci bolsa aloy gülüniň baldygy. Aloy gülüniň ýapragy köp sanly kosmetologik problemalardan gutulmaga kömek edýär. Onu ýasamak üçin suwda gowy edip gaýnatmaly we bir sagada golay sowaýança garaşmaly. Soňra onuň suwuny günde ýüzüňe çalyp bilersiňiz. Üçüncü bolsa zivirovoy ösümliginiň ýagy. 1 litr banka ýarymyna çenli zivirovoy gülüniň doldurmaly we gowy edip ýençmeli. Soňra üstünden günewakar ýagyny goýup doldurmaly. 10 güne golay garanky ýerde goýmaly. Wagt geçenden soň güllerini aýyrmaly. Emele gelen ýagy günde akşam ýatmadan öň ýüzüňe çalmaly. Dördüncü bolsa kalenduladan ýasalan serişde. Bu ösümligiň goran gülni dermanhanalardan alyp bilersiňiz. Ýa-da ýoluň arasynda ösüp duran sary aranjowy reňdäki gülleriň köpüsi kalenduladyr. Biraz ragyny ýarty stakan gaýnan suwda garmaly we bir sagada golay sowaryna garaşmaly. Soňra bu serişden wagtal ýüzüňizde çalmaly. Naha şeýle ýaş wagtky ýüzüňize çykýan dügürtüklerden gaçyp gutulup bilersiňiz. Onu ýüzüňizde has owadan we has şartly ýagdaýlary görmek üçin iMektep kanalymyz Elmedama siz bilen.